Mary vilayetine ýerleşýän Türkmenistanlyň Senegaçyly we Telekaçyly birleşmesiniň agzasy TD ay harit nişanly şoklat hemde ýarym taýýar azyk önümlerini öňürýän kärhanasynda bayramçylyklar münasibetle TD önümden birnäçe görnüşleri öňürilip başlandy. Ýakynda bu kärhanada ýurdumyzda ilkinji bolup taýýajyk görnüşindäki etten taýýarlanan TD önümiň ýoly goýulmagyny dürejlikli gözleginiň netijesi. Şeýlehime kärhanada öňürilýän köp sanly önümleň sanawynyň üstü peşkeş harit nişanly ýarym kakadylan şoklatlar göletininden hemem towgetinden taýýarlanan del tagamly nymatlaryň birnäçe görnüşleri bilen ýetirildi. Bu kärhanada TD ay harit nişanly et we şoklat önümleri, börek, mantyar tagamlaryň ýarym taýýar görnüşleriniň uly tapgary öňürilýär. Kärhananyň önümçilik kuwaty ýylly et önümleriniň 20 000 tonnasyna çenli öňürmäge niýetlenenler. Kärhanada ornaşdyrylan döwür we tehnologiýalary öz işine ustad hünärmenler tarapyndan durundurulýar. Kärhana deýişli ýüri tömarlarçylyk hojalygy bolup, onda mallaryň ýüzlerçesi ýedilýär. Kärhana iki taraplaryny alalaşyk esasynda beýleki mallarçylyk hojalyklaryny ýetişdirilen mallaryň etinem satyn alýar. Berqarar döwrüň TD ýamynyň galkynyşy döwrüniň ötüşlerine münasip goşunt goşýan TD ay harit nişanly şoklat hemde ýarym taýýar azyk önümlerini öňürýän kärhanada häzirki wagtda azyk haritlarynyň 100den ura görnüşi öňürilýär. Bu ýerde et we şoklat önümleriniň 70den ura görnüşi, ýarym taýýar azyk önümleriniň 20 ura görnüşi taýýarlanýar. Ýokary hili önümler ýurdumyzda hemem daşary ýurtlarda gurulýan halkara sergilerde hemde gözden geçirişlerde ýokary baha münasip bolup, daşary ýurtly hünärmenlerde hemem işgörlerde uly gyzyklanma döredýär. Bu ýerde işgärleriň dörejilikli zähmet çekmekleri hemem münasip diýinjelmaklar üçin zerur şertleri üçin etmek hemde hünärmenleriň işçiliň hünär derejesini ýokarlandyrmak ugruna zerur şertler döredilýär. TD bayramçylarynyň toýlanýan günlerinde bu kärhananyň önümleri bereketli saçaklaryň bedegine öwrülýär. TD ay harit nişanly şoklat we ýarym taýýar azyk önümlerini öňürýän kärhanasynda häzirki wagtda müňe goly işgär zähmet çekip, olaryň köpüsi ýaşlardyr. Hünärmenleriň işe bolan höwürlerini hasam artdyrmak maksady bilen öňde barjy işgärleri Türkmenistanyň Senegaçyly we Telekaçyly partiýasynyň Mary vilayet komiteti tarapyndan ýöri sowgatlar goşurulýar. Türkmen halkynyň milli lideri Gahryman Arkadamyň asly işlerini münasip dowam etdirýän hormatly prezident bilen arkadaşly Gahryman Serdarmyň kiçigi orta telekaçyligi gollamak ugruna döredýän mümkinçiliklerinden ruhlanyp, ihlasy zähmet çekýän telekaçylar hemde kärhananyň az bir işgärleri munun bilegimi ýurdumyzyň güllä ösmegi, halkymyzyň bagtyar durmuşda ýaşamagy ugruna amala aşyrylýan asly işlere münasip goşunt goşmak ugruna tutun ýerli zähmet çekjekdiklaryny ananlarýadyr.